iPhone bilen hozda görýäs. Hozda uyan telefonyň döwri geçdi. Emma olim türkde okumaklyň döwri inne başlady. Hakykatdan men söýleýän bolsaňyz türkde okumaklyk hiç bir wagt modadan gaçanok. Yılla türkçe bolan istekler hassa artdy. Belki-de bu ýyl okuw ýylymyzda seňem nesibäňde türkçe okumaklyk bardyr. Ýöne sen häzirden pikir edýänsiň, haýsy üniversitede barmaly? Belki-de üniversiteden saýlansyň-da haýsy şirketiň üstü bilen barmaly? Ve men kime ananyp biler? Belki-de köpüňe diýänsiň, biziň aňarda hiç ýyl tanışymyz ýok, biz baramyzdan soň näme edersiz? Şu soralarymyzyň ählisiniň jogaby ýuni foyu. Siziň ähli jaňyny edil dogan ýaly, dosýaly bolup, ähli hyzmatlaryny ýokary derejede size hödürleýär. Habarlaşyp bilersiňiz nähruanyr. 724 siziň hyzmatyňyzda.